Utka pa-pekinski. Pekinçe ördek bolar türkmençesi dostlar. Xitayların ördeği Türkmenistan'da Aşgabat'ta en gowy Pekinçe ördeği tayinlayan aşberden biri bize ördek tayinlap berdi. Türkmençaydan Pekinçe ördek bu naharın adı. Bu nahar diňe bir kafede, restoranda ýa-da diňe Xitayda belli däl. Bu dünyada en meşhur şeýle bir ýörüýte resept we ýörüýte tagam ve Xitayların milli tagam bolup gitýär. Hatta dünýäniň köp ýerinde kafelerin, restoranlaryň ady Pekinskaya utka bolup gitýär. Bu ýörüýte resept buny bize Aşgabatda Sabina diýilen aşpez taýinlap berdi. Sabinanyň taýinlanan Pekinçe ördeğini ilk görýär. İlk başlamazdan öň Sabina minnetdarlyk bildirýär. Sabinanyň akaundy Şef Sabina ýa-da telefon nomerini maňa liçka ýazsaňyz ugradyp bilerin. Ýanynda şeýle ýörüýte bilinçikler var. Bu обычный lavaş däl, gaty ütköşük edilýär diýär. Gapdalynan ýörüýte jem berýär we ýörüýte mana şeýle hyýar, soğan, gök soğan şonu kesip berýär. Mesne ördeklerden açyk başgaça bolýar diýär. Ýörüýte daşa ýurtdan gelen dostlar şeýle ördek 2 gün öňünden sargy etmeli diýär. Muny taýinlamak üçin bir näçe wagt gerek eken. Uğradılya, öz prosedurası var. Bir näçe gün durandan soň ha ördek şeýle ýagdaýa gelýär diýär. Häzir bunyň Sabinanyň Pekin ördeğini ilk görýär, näkil tagamy. Pekinçe ördeği iýmek üçin şeýle ýörüýte özüniň bilinçigini alýan, buň ýüzüne jem çalýar. Jem diýen dostlar ýörüýte bir näçe soslar garyp edipdirler. Olam onha bir näçe burçlaryň görnüşi var diýär. Buna jem diýerler, ýöne bul aslında neme diýär, sos ýa-da ştakynny neme, näştaýna hyýar goýýar ekeni. İyiliş usuly var. Men birinji gezek görýän dogry maýtan daşary ýurtda näçe gezek boldum. Ýöne ilk görmedim muna birinji gezek ilk görýän. Abeşni öýde lavaş bilen zawtr getýär we şoňa meňzeýär-de ýöne bana şeýle edilýär ekende. Ne? Na şeýle diýärmeli. Hani görele tagam näkili. Ýen wagtynda dostlar şu sos ýa-da jem bildirýär. Bir ýerek öýütköşük tagamy we agzynda tagamy gowy duýulýar. Esasy syry diýmek şu jem bilen ördegiň eti bolmaly. Ördegiň eti aýdyp ýerýärler. Şol ýanynda olanlara mikörler, gaty halatlar hakykan ütköşük eken. Indi Pekinçe ördegi türkmençe görkezýär dostlar. Hakykatdan muny bulan ödiş usuly var ýöne biz türkmen olanlar hemme zady türkmençeliğe sag elimizde ýani odatlar soň ajrynýar şeýle barnak görýär. Sos ütköşüken sos möstediýär. Na şeýle goýýan, näçe goýýarsyn bilse öz keypiňe. Buna Pekinçe ördek diýilýär. Utka pa-pekinski. Xitayların ördeği dostlar. Dostlar Pekinçe ördek bu 5-6 adam üçün gaty gowy nahar we sürpriz ütköşük ýagda galýan täsir edici nahar hem premium nahar. Boşluça soraglar bar bolsa ýa maňa liçkadan ýa-da Şef Sabina diýen akaunda ýazyp bilersiňiz. Sargy etmek üçin bir gün öňünden 750 manat.